Libap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde ten satmak bilen meşgullanýan aýallara we LGBTQ goşmak jemgyýetiniň ýagny jynsy azlyklaryň wekillerine garşy reýd geçirilýär. Reýdleriň dowamında onlarça raýat tutsak edildi. Bu ýagdaýlar barada tutsak edilen raýatlaryň ýakyn howsarlarynyň we şäher polisiýa bölümindäki çeşmeleriň birnäçesi anonim şertde Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Soňky 3 hepde golay wagt bäri geçirilýän reýtlerde ten tatýan aýallar we jynsy azlyklaryň wekilleri köpçülikleýin nysana alynýar. Reýtler polisiýa we milli howpsuzlyk isgärleri tarapyndan gurnalýar. Diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä häkimetler reýtleriň jemgyýetçilik tertibini we ahlak kadalaryny üpçün etmek diýilip adlandyrylýan kampaniýanyň çäginde geçirilýändigini aýdýar. Munyň çäginde hususy jaýlar, tölegli masaj hyzmatlaryny ýerine ýetirýänleriň jaýlary we beýleki ýerler nyşana alynýar. Bu ýerlerde pul üçin jynsy gatnaşyk amallarynyň ýerine ýetirilýändigi aýdylýar. Reýtleriň dowamında eýem onlarça raýat tutsak edildi diýip çeşmämiz belledi. Çeşmämiziň we ýagdaýlardan habarly Libaply birnäçe ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasynyň işgärleri jynsy azlyklaryň wekillerini ýüze çykarmak we tutsak etmek üçin Türkmenistanda petiklenen dürli tanışlyk saýtlarynyň peýdalanýarlar. Olar bu saytlarda toslama hasaplary döredýärler. Olar hamala özleri hem LGBTQ goşmak jemgyýetiniň wekilleri ýaly bolup, homoseksuallar, lezbiyanlar we jynsallyklaryň wekilleri bilen ýazyşyp tanışýarlar we olary dudaga düşürýärler. Diýip bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan Libaply ýaşaýjynyň ýakyn howsary aýtdy. Türkmenabadyň saglyk öýleriniň biriniň Lukmanyň anonim şertde aýtmagyna görä, mahkama jynsy azlyklaryň wekillerini ýüze çykarmak we tutsak etmek üçin AIDS ýokunç keselleri merkeziniň işgärleri bilen hem işçiň hyzmatdaşlyk edýär. Merkeziň işgärleri AIDS ýokunç kesellerine ýolugup, lukmançylyk kömegini gözleýän erkekleriň we aýallaryň maglumatlaryny mahkama işgärlerine berýärler diýip Türkmenabadly Lukman belledi. Adam hukuklaryny berk çäklendirmekde we kemsitmekde tanqidlanýan Türkmenistanyň kanunçylygy homoseksual gatnaşyklary jenaýet hasaplaýar. Ýurduň jenaýet kodeksiniň halkara hukuk goraýjy toparlar tarapyndan tanqidlanýan 133-nji maddasy beçewazlyk boýunça 2 ýyldan 20 ýyla çenli türme tutsaglygyny göz öňünde tutýar. Polisiýadaky çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, ten satmakda saklanan aýallar we jynsy azlyklaryň wekilleri gorkuzmalara we basyşlara sezewar edilýärler. Şeýle-de howpsuzlyk işgärleri olary öz maksatlary üçin ulanyp bilýärler. Bu maksatlar jynsy gatnaşygy mejbur edilmegi, gerekli adamy garalamagy, wujdan ýetirlerini ýa-da siýasy matlaply aýplanýan adamlara garşy yalan jenaýet işlerini gozgamagy hem öz içine alyp bilýär. Diýip polisiýadaky çeşmämiz belledi. Jynsy azlyklaryň wekilleriniň ýakyn howsarlarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, lezbiýan gyzlaryň howpsuzlyk işgärleri tarapyndan jynsy taýdan zorlanmak bilen bagly ýagdaý köp bolýar. Olar muny aýalyň tebigatyny ýada salmak maksady bilen edýändiklerini aýdýarlar. Lezbiýan gyzlar adatça polisiýa bölümlerine geçirilenden soň psihiki keseller hasahanasyna hem alınıp gidilýär diýip reýtlerde saklanan lezbiýan gyzyň ýakyn howsary anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň polisiýa müdürliginden we mahkamanyň ýerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi.